Kırgızstanda aktivistler Bişkek'in merkezinde protest geçirip, yurdun ortiyetin yol başçılığındaki gümrük bileleşigine koşulmağı önce planlaştırılan edimine karşı çıkış ettiler. Hökümete degişli bolmadyk bir näçe guramanın agzalary Kırgızstanyň gurama koşulmagynyň yurdun siyasi we ykdysady garaşsyzlygyny çäklendirip biljekdigini aýtdylar. Gümrük bileleşigine häzirki wagtda ortiyet Belarus we Gazagystan girýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow 2 günlük sapar bilen Täjikistana bardy. Duşenbede Berdimuhamedow Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon we hökümet resmiýetleri bilen duşaşdy. Gepleşikleriň Türkmenistanyň Täjikistanyň milli ykdysadyetiniň energiýa, transport we beýleki pudaklaryna maýa ýatyrmagyna gönükdiriljegine garaşylypdy. Siriýanyň konstitusiýon sudy 3-nji ýylyna planlaşdyrylan prezidentlik saýlawlaryna 3 sany dalaşýaryň şol sanda ýurdun häzirki prezidenti Başar al-Asadyň hatawa alnanlygyny eglan etdi. Potensial dalaşýarlaryň ençe mesiriýet edildi, emma olara bir näçe güniň dowamynda şikaýet etmek hukugy berildi. Siriýadaky saýlawlaryň gozgalançylaryň gözegçiligindäki regionlarda geçirilip geçirilmejegi belli däl. Awganistanyň saýlawlara gözegçilik boýunça garaşsyz komissiýasy sesberişlikde goý berilen galplyklar boýunça prezidentligi dalaşýarlar tarapyndan edilen şikaýetler boýunça diňlenjik geçirdi. Komissiýa galplyklar boýunça derňewleriň 5 aprelde geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň ahirki netijelerine täsir ýetirip biljekdigini aýtdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.